Salam ekran doňanlar, gadyrdan ýelleşler, ediz, tomoşaçylar. Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň şeýle de hak bileşiginiň Türkmenim kanalyna tomoşa edýäňiz. Şu gün akşam Türkiýe wagty bilen saat 20:30-da 11 ýaryna halk bilen, watandaşlarymyz bilen bile özara pikir alşygymyz bar. Biziň göni aýlymyzyň bugünkü bu gedekki temasy ýaýradylýan ýalan habarlar barada. Ýalan habarlary bilip bilmän ýaýratmak kimiň bähbidine. Şu temada özara pikir alşyk bolar. Şoň üçin häzirden siz öz sorawlaryňyzy we jogaplaryňyzy, öz garaýşlaryňyzy, pikirleriňizi, teklipleriňizi, bellikleriňizi taýýarlan. Inni şu taýda köp bagtdan bäri jogaby sorulýan bir soraw we tema bar. Şu tema bilen baglanşykly dinleýijilerimiziň, ýyldaşlarymyzyň sorawlaryna jogap bermek isleýän. Bilinçli ýaly Türkmenistanyň ýagdaýy adatdan daşary bir ýagdaý. Hemme tarapdan el alanynda, ilat aýdan el alanda da Türkmenistanyň ilatynyň ýarysyndan köpüsi, köp çeşmeleriň öňe sürmegine görä daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň watandaşlaryň sany Türkmenistan döwletiniň ilatynyň 100-den 60 göterimi bilen 70 göteriminiň arasynda. Şoň üçin Türkmenistanyň watandaşlarynyň 100-den 60-70 göterimi bu diktatorlyk rejiminden, diktatorlyk düşünjesinden, mentalitetinden, jemgyýete ornaşan korrupsiýa edim gylymyndan gyzgaçasy Türkmenistanyň we Türkmenistanyň halkynyň bagtyny ýatyrýan yaramaz galyk häsiýetleriň soňuna çykylmak üçin, olar bilen görüşilmek üçin näme etmeli we Türkmenistanyň ýagdaýy haçan düzeler? Türkmenistanyň ýagdaýynyň haçan düzeljegi barada gyzgaça jogap. Haçanla aktivistler, öňde barjylar, watanseýerler, ýylgün bähwitli iş etmek isleýän watandaşlarymyz haçanla dogry ýoly görüşmek üçin, dogry ýoly, dogry metodlary saýlap alanna muň birinji şerti, ikinji şerti hakyky, dogry, arassa, päk yürekli görüşüjiler bilen bileleşip hereket edenler ana şonno yeňiş galanalar, şonno Türkmenistanyň eşretli geljegi üçin esasy iň uly ädim ädiler. Diktatorlyga garşy görüşmek üçin pes aň düşünje, görüpçüligi, tira parazlyga biziň halkymyzy agdala edýän, biziň halkymyzy gyza äkidýän, biziň halkymyzy, döwletimizi ösdürmeýän yaramaz galyk häsiýetlerden, daşymyzy gawa balan howp hatarlardan gorunmak üçin biziň dogry görüş metodlary bilen görüşmegimiz gerek. Görüşde yeňiş gazanmak üçin hükman iki sany zat bolmaly. Biri görüşmegiň dogry metody, ikincisi dogry metodlary dogry durmuşa geçiribiljek dogry adamlar bilen bilelikde hereket etmek. Haçanla hakyky öňde barjylar, hakyky görüşüjiler bilen, hakyky görüşüň metodlary bilen görüşülen wagty biziň Allah Taalaň ilahy kanunlaryna sağlaşymyz, garmoniýamyz tamamlanýar. We biz Allah Taala we tebigat bilen sağlaşykly hereket etmäge başlaýar. Ana şonno ähli güýçler biziň bilen bile sağlaşykly herekete geçýär we şeýlelikde görüşde yeňiş gazanalýar. Eýsem, görüşde yeňiş gazanmak hemme zady çödýärmi? Häzirki diktatory, haramdagy we oň haram tokumny we töweregünne ondan ýallanýanlary, olaryň ýallaklaryny aýyrmak hemme zady çödýärmi? Ýok, çödenok. Biziň häzirki
özüne görüşücü diýen ýa-da olary gollaýandan esasy ýalňyşýan ýeri şu. Bir haramzadany aýryp, başga bir haramzadany oň ýerine getirmek, oň ornuny oturtmak bu diktatorlara garşy görüşmek. ýa-da diktatorlygy ortadan aýyrmak däl, meseleni çözmek däl. Her ki belläp geçişim ýaly hükmany suratda iň esasy iki şert ýerine ýetirilmeli. Ýeňiş kazanylacak bolsa, diktatorlyk meselesi düýünden çözüljek bolsa. Birinjisi dogry metodlar bilen görüşmek, ikincisi dogry adamlar bilen görüşmek. Egri adamlar bilen näme? Hiç wagt egri bilen dogryny bir tutup bolanok. Anha, Mekroman doganlar, eri dilleşler, gadyrdan tomaşaçylar, Türkmenistanyň ýagdaýy haçan düzelýär diýilen soragyň jogabym şuýda ýatdy. Ýagny bir haçanna dogry görüş metodlary bilen, dogry adamlar bilen agdybirlikde bileleşip görüşmäge başlanan wagtymyz iň gysga wagtyň içinde biziň ihlasymyza bagly. Iň gysga wagtyň içinde biziň agdybirligimize, biziň agdybirligimiziň berkligine, biziň bileleşigimiziň sağlaşygyna, biziň tebigatyň güýçleri bilen sağlaşygyna bagly. Şoňa bagly gysga wagtda düzeler. Inni häzirki pursatda, häzirki döwürde Türkmenistanyň watandaşlaryň beýleki adamzat taryhyna öz azatlygy, erkinligi üçin görüşen halklardan artykmaş tarapy näme? ýa-da türkçe avantajly tarapy näme? Birinjisi, Türkmenistanyň ilahatynyň 160 we 70 göterüminiň onna da kellileriniň iş güýjüniň, gujur gaýratlylarynyň, başarnyklylarynyň daşary ýurtlarda bolmagy biziň üçin ullukan artykmaçlyk, ullukan mümkinçilik, avantaj. İkincisi, häzir biz döwrewap teknologiýa ýaşaýşy, adamlaryň arasyndaky ara gatnaşygy, düşünşmekligi iň ýeňilleşdiren, iň aňsatlaşdyran we çaltlaşdyrylan döwürne ýaşaýar. Şoň üçin biz öz aramyzda agdybirlikde dogry metodlar bilen, dogry adamlar bilen bileleşip görüşe başlasak, ana şonda biz gysga wagtyň içinde öz aramyzdaky garmoniýa sağlaşyp agdybirlik hem aslında garmoniýa diýmek, tebigat bilen, öz halkyň bilen, öz duýgularyň bilen, öz eginleşleň bilen, watandaşlaryň bilen sağlaşykly garmoniýa içinde hereket etmek diýmek. Duýgularyny paýlaşmak, biri-birini gollamak, biri-birini egin bermek diýmek. Ana, şoň üçin agdybirlik ähmiýetli. Bizim agdybirlik üçin hemme zady bir tarapga goýup, emosiýalary, her hili kemçilikleri hemme zady bir tarapga goýup, agdybirlik üçin öz halkymyz bilen garmoniýa, sağlaşykly, dogry görüş metodlary bilen gysga wagtda ýeňiş kazanmak, geljek nesillerimize ösen, adalatly, demokratik, halal bir jemgyýet we döwlet sistemasyny sowgat bermek üçin biziň alyp barýan işlerimiz we biziň esasy maksadymyz, aladamyz, töwelamyz şundan bar. Şoň üçin Mekroman doganlar inha nädip görüşmeli we diktatorlyga garşy pis düşünjeligi, görüpçiligi, tökmetçiligi garşy nähil görüşmeli. Jemgyýeti hapaçylyklardan, görüpçiliklerden, tökmetçilerden, diktatorlygyň ýallaklarynyň we ýene diktatorlar döredip biläjek dilli uşukluklardan, öz wagtyne çapýan peýdakeşlerden, parazitlerden nädip jemgyýeti arassalamaly. Inha şoň metodlary we şu soraglar bilen baglanyşykly biziň garaýşymyz öz 27 ýyllyk görüş, durmuş hem iş tejribemizden çıkaran netijemiz. Sizim öz garaýşlaryňyzy, belliklerinizi
şu videonun aşağına tesbir görünüşünü kaldırıp bilirsiniz. Şeydip ilgün mähbetli bu urda edilýän hak üçin, hakikat üçin edilýän işlere goşup bilirsiniz. Videolarymyzy ýaýratmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Ilgün mähbetli edilýän işleri gollamak üçin kanalymyzy beğenmegi, daş döwrüňizi tanatmagy. Şeýlelikde Türkmenim kanalyny iň gysga wagtda daşary urtdaky türkmenliň bir lobby kanalyna, telekanalyna öwürmäge goşmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Aşamky gün ýaýlyma çenni Allah ýardyňyz bolsun. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Tesbirçilerimiziň elleri, yüzü dert görmesin. Allah ýardyňyz bolsun.